Türkmenistanyň Gündoğur tebitiniň dolandyryş merkezinde bir maşgaladan 4 adam helak boldy. Bu ýagdaý barada habar berýän Türkmen News neşriniň maglumatyna görä, olar gazdan zäherlenipdir. Şoňlar saklanýan adatdan daşary sowuk howada adamlar ýylynmak kynçylygyny başdan geçirýärler. Neşriň habaryna görä Betpakçylyk Türkmenabad şäheriniň Örgenji etrafynda ýüze çykypdyr. Bir maşgalanyň 4 agdaty, 2 gyz çagy we olaryň enataty hojalyk gadyndan zäherlenip ýogalypdyr. Maşgalanyň diri galan 2 agdaty şol wagt öýünde bolmandyr. Maşgalanyň helakçylygy uçuran takyk wagty belli däl 4 dekabrda şenbe güni Ýerden Derya Kollejining inglis dil mugallymy Jahan Anna geldi we işleri şondan bir gün geçen soň Zenan öz adamsy we 2 gyzy Selbi we Dünýä gözel bilen bilelikde öýünde ölü tapyldy. Olaryň ogly 11-nji klass okuwçysy Övüz dinç günlerinde Aşgabatdaky sport çäretine gatnaşýardy. Şol sebäpli ýetkinjek diri galypdyr diýip Türkmen News ýazýar. Maglumatda jaýyla diýen Pejing gaz üçünçülük ulgamyndaky batyşyň üýtgemegi zerarly öçüp soň ýene kadalaşan wagtynda syzyp başlan gazyň uklap ýatan adamlaryň zäherlenmegine sebäp bolmagynyň ähtimallygy bellenýär. Türkmenistanda şoňlar howa sebit üçin adatdan daşary pes derejelere çenli sowaýar. Dekabr aýynyň başyndan bäri ýurduň demir gadygynda termometr -22 gradusa çenli pes derejeler görkezdi. Aýazly howada şäher ýylaty ýaşaýyş jaýlaryny, elektrik enjamlary, gaz peçleri şeýle hem aşhanalardaky hojalyk gaz plitalary bilen gyzdyrýar. Owy ýerlerinde ýylat ýaşaýyş jaýlaryny gaz, odun we tezek bilen ýyladýar. Enjamlardaky näsazlyklar şol sanda hojalyk gazynyň sızmagy helakçylyklary sebäp bolýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary dekabrın başyndan bäri ýurduň dörli sebitlerinde ýyladyş ulgamynda näsazlyklaryň dörenligini, adamlaryň sowukda jaýlaryny kynçylyk bilen gyzdyrýanlygyny habar berdiler. 10-njy dekabrda Aşgabatda ýyladyşdan başga da birnäçe etrawyň ýaşaýjylary uzak gün suwsuz galdy. Türkmen News neşriniň habar berişi ýaly gaz geçiriji ulgamyndaky batyşyň üýtgemegi Liwap vilayetinde we owy ýerlerinde köp ýüze çykýar. Neşir 2-nji we 3-nji dekabrda näweli sebeplere görä tutuş Türkmenabadda gazyň iýsiniň duýulanlygyny we gaz ýataklarynyň birinde gazyň syzan bolmagynyň çak edilýänligini habar berdi. Howanyň aşy sowuklugynda hojalyk enjamlarynda döreýän näsazlyklar zerarly adam ýetkileri goňşy ýurtlarda hem bolýar. Özbekistanda şu ýylyň 1-nji noýabryndan bäri ýüze çykan we yerli matbuatda habar berilen ýagdaýlarda kömür turşy gazdan zäherlenen adamlaryň sany 20-den geçdi. Helakçylyga gyş paslynda elektrik we tabii gaz üçünçülüğiniň ketilmegi sebäp bolýar. Häkimetler adamlaryň ölümine ýyladyş enjamlaryny ulanmakda howpsuzlyk düzgünleriniň berjaý edilmezliginiň sebäp bolýanlygyny aýdyp raýatlaryň özlerini günäkärleýär. Türkmenistanyň döwlet mediýasy aşa sowuk howa zerarly ýylatyň duçar bolýan kynçylyklary şol sanda helakçylykly ýagdaýlar barada habar bermeýär. Türkmen hökümetinden tapawutlykda adatdan daşary aýazly howada energiýa krizisini başdan geçirýänligini boyun alýan Özbegistan Türkmenistandan satyn alýan elektrik togynyň mukdaryny artdyranlygyny habar berdi.